Lewat welaýatynyň merkezi Türkmenabad şäherinde adamlaryň yerli häkimetleriň tebii harasatyň netijelerini henüz hem aradan aýyrmaýandygyny we bu uğurda ilata ýardam etmeýändigine nägilelik bildirip protest geçireninden soňra yerli häkimetler şol güniň özünde harasatyň netijesinde zeper ýeten jaýlary dikeldip we ýer zeminlere ýygnanan suwlary çykaryp başladylar. Bu barada garaşsyz Türkmen News nesri habar berýär. Nesrin maglumatyna görä 13-nji maýda Türkmenabad şäheriniň Железнодорожный adlandyrılan sebitindäki protestde müňe goloý adam gatnaşypdyr. Adamlar şäheriň dänebi we Seyda tarap uzayan garaşsyzlyk köçesine çykyp göni ýoluň üstünde oturupdyrlar. Nesir protestde çykanlaryň aglawasynyň aýallar we çağlar bolandygyny belleýär. Erkekler gorkýarlar, erkekler göni ýygnaýarlar. Aýallary esasen hem ýanynda çağıty bolanlary adatça illemeýärler diýip Türkmen News nesriniň çeşmeleriniň biri maglumat berdi. Adamlaryň köçe çykanyndan 4 saat çemeti wagt soňra Sebite Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň polisiýanyň ofitserleri, yerli kommunal hojulyk idarasynyň wekilleri, şeýle resmiler, şol sandy şäher häkiminiň ornbasary gelipdir. Olar ilatyň %100 bolan kynçylyklaryndan habarladyklaryny, bar bolan meseleleriniň şol güniň özünde çözüljekdigine söz berip, ýygnanan märekeden öýle-öýüne dolanmagyny haýys edipdirler. Lewat welaýatyna 20 aprelde gelen apy tupandan we 4-nji maýda ýagan güýçli ýagyndan bäri Sebitde, hususan da merkezi Türkmenabad şäherinde suw, tok ýaly 1-nji derejeli zerur hyzmatlar doly ýola goýulmandy. 13-nji maýda protestde çykan adamlar ýaşaýan sebitlerinde eýýam 2 hepde bäri elektrik üçinçiliginiň ýokdugyny, kanalizasiýa ulgamlarynyň işlemeýändigini we bu sebäpli lagym suwlarynyň köçeleriň üstünde çaýkanyp durandygyny, ençe matly jaýlaryň ýer zeminlerini suwuň basandygyny aýdyp nägilelik bildirdiler. Şol güniň özünde sebitli lagym we ýer zeminlere ýygnanan suwlary çykarmak üçin ýürüýten jamlaşdyrylan ulaglar geldi diýip Türkmen News belleýär. Emma elektrik üçinçiligi henüz hem ýola goýulmandyr. Nesir ýürüýtileşdirilen tehnikanyň ýetmezçiligi ýagdaýlary has hem çylsyrmlaşdyrýandygyny ynykdaýar. Maglumata görä häzir içilni şäher asenizatorlary ilkinji nowatda yerli resmiýetlerin we olaryň eni atalarynyň öýlerine we daça ýerlerine ýygnanan suwlary aýyrmak bilen meşgulanypdyrlar. Türkmen News şäherde awatlaş işleri bilen meşgullanýan ýaşaýyş jaý dolandyrys müdürliginiň işgärleriniň hem ýetmezçiligi edýändigine ünsü çekýär. Türkmenabadyň merkezi sebitlerindäki jaýlaryň uçaklaryny we diwarlaryny awatlamak işleri bilen diňe bir näçe brigadanyň meşgullanýandygy bellenilýär. Türkmenistanyň Kronikasy nesriniň maglumatyna görä, ýylatyň köçe çykmazyndan ozal ýaşulular öz meseleleri bilen yerli döwlet idaralaryna şol sandy garaşsyzlyk köçesiniň ugrunda ýerleşýän polisiýanyň idarasyna hem ýüz tutupdyrlar. Ol ýerde yerli häkimligiň wekilleri bilen duşsuň guruljakdygyny söz beripdirler. Bu barada isiden Железнодорожный sebitiniň ýaşaýjylary we beýlik Türkmenabadlylar irtäherden polisiýanyň idarasynyň goloýunda toplanyp başlady diýip nesir belleýär. Sebitde aratnaşyk mümkinçilikleriniň çäkli bolmagyna galyandygy sebäpli azatlyk 13-nji maýdaky Türkmenabaddaky protest we ondan soňky görülen şäherler barada häzirlikçe goşmaçy maglumat alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri Lewat we Marsebitlerine gelen weýrançylykly, azyndan 35 adamyň ölümine sebäp bolan tebii harasat barada aradan 3 hepde töwereg wagt geçdi. Bu wagt içinde ençe hökümet maslahatlary geçirilse-de, häzir gün içinde dymyşlygy saklamagyny dowam etdirýärler. Mundan başga da harasady we ejir çekinleri döwletiň himayetini resmi derejede tasdiklamakdan geçen resmiler ziyan çekinler üçin ilat arasynda öz başda guramlaşdyrylýan ýardamlaryň öňüni baglap, raýat raýdyslygyny basyp ýatyrýarlar. Howpsuzlyk gullukları maglumatlary internete ýerleşdirenleriň türmä basyljakdygy bilen haýwadatýarlar. Şol bir wagtda azatlyň yerli çeşmeleri, merkezi we yerli häkimetleriň weýrançylykly harasatyň netijeleri bilen görüşmäge gerekli. Käbir sebitlerde umuman himayetin aslada edilmeýändigi sebäpli yerli ilatyň arasynda nägilelikleriň artýandygyny belleýärler. Adamlar döwlet adam üçindir diýen sygary dowamly tekrarlayan Türkmen hökümetiniň ilaty agyr günde öz başlaryňyzy özüňiz çaraň diýen ýagdaý bilen %100 edip goýandygyny aýdyp nägile bolýarlar diýip Azatlyň habarçysy gurrun berdi.
Covid-19 keseliniň ýokdugyny aýdýan Türkmenistan ýurdun iň uly karantin zonasyny dikeldiýär we ýaýbanlandyrýar. Türkmenawatdaky karantiniň göwrüminiň giňeldilmegi bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň Türkmenistandaky ýagdaýy öwrenmek üçin sapar etmek planlaşdyrýan wagtynda şeýerde halkara howa gatnamynyň ýoly goýulmagyna garaşylýan pursadyna gabat geldi. 27 aprelde bolan tupandan ziyan çeken Türkmenawatda çadır lagerini dikeltdiler. Çadırlaryň we ýatylýan ýerleriň sanyny artdyrdylar diýip Türkmenistanyň kronikasy neşri 14-nji maýda habar berdi. Neşriň maglumatyna görä bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasynyň Türkmenistana saparyna taýýarlygynyň dowamında çadır lagerine başga keselhanalardan täze ýatylýan ýerleri we enjamlar getirilip goýulypdyr. Türkmenawatdaky karantiniň ýaýbanlanýandygyny we hastalaryň köpelmegine garaşylýandygyny Azatlygyň Liwap vilayatynyň saglyk saklaýyş edaralaryndäki çeşmeleri hem 14-nji maýda habar berdi. 25-nji maýda karantina 1,5 müň adamyň gelmegine garaşylýar. Häzir gyssaly taýýarlyk görülýär. Munyň üçin köp sanly harby çadyrlary dikerler diýip ygtybarly yerli çeşmelerimiziň biri 14-nji maýda habar berip, häzir karantinda 47 adamyň saklanýandygyny, olaryň esasan ýük uçurlaryň sürüjileri we texniki işgärlerdigini bellidi. Türkmenawatyň ýokunç keseller hastakanasynyň giňişliginde ýerleşýän bu karantin fevral aýynda koronawirusyň dünýäde güýçli depkinde ýaýrap başlan wagtynda dörelipdi. Bu ýerde saklanan adamlaryň resmi sany el ýeterli däl. Azatlyň habarçylary bu ýerde 500 golay adamyň saklananlygyny, olaryň köpüsiniň daşarda dikilen çadyrlarda ýerleşdirilendigini anyklapdy. 1 aprelde Türkmenistanyň kronikasy neşri Türkmenawatdaky karantiniň içindäki ýagdaýy görkezýän videony paýlaşypdy. Neşriň bellemegine görä çadyrlarda öň duran 2 gatly ýatylýan ýerler Türkmenawatda ýerleşýän harby bölümden alınıpdyr. 27 aprelde Azatlyň habarçylary bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasynyň Türkmenistandaky ýagdaýy öwrenmek üçin barjagyny eglan etmeginiň ýa-ni Türkmenawatyň ýokunç keseller hastahanasyndaky karantiniň birden boşap, diňe 5 adamyň galanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň kronikasy neşriniň maglumatyna görä bu ýerde saklananlaryň adyndan 7-sinde Covid-19 keseli tasdiklandy. 14-nji maýda neşir olardan 4-süniň sagalyp boşadylandygyny, galan 3 adama karantinde koronavirus ýokaşanlaryň ýene biri goşulyp, bu adamlaryň häzir boýnuzdyndaky ruhy keseller hastahanasynda saklanýanlygyny habar berdi. Ýagdaýy gowulaşan soň goý berilenler ýaşaýan ýerinde gözegçilik astynda saklanýarlar. Olara öýünden çykmak gadagan bu adamlaryň ýanyna günde saglygy saklaýyş wekili barýar, gyzgynly gan basyşyny barlaýar we burnundan hem agdyndan barlyk üçin suwukluk alýar diýip Türkmenistanyň kronikasy neşri habar berýär. Abaşadaky türkmen studenti Türkmenistany siýasat totalitar diýär. Men Amerikany söýýärin, ýöne meniň ösüşine goşmaly öz ýurdum bar. Men ören watan söýýär adam. Men öz ýurdumy ýyza dolanmak we ösüşe ýardam bermek isleýärin. Türkmenistany siýasat totalitar. Bu sözler Abaşada ýokary bilim alýan Türkmenistanly student Bossan Avdiýewa degişli. 14-nji maýda Abaşanyň Wyoming ştatynyň Powell şäheriniň ýerli neşri Powell Tribune şäherdäki Northwest College'ne ýokary bilim alýan Türkmenistanly student Bossan Avdiýewanyň Abaşa we Türkmenistan tejribeleri barada makala çap etdi. Türkmenistanly student Northwest College'ni azatlyk öwrenýär we öwredýär ady bilen çap edilen makalada türkmen studentiniň Türkmenistanyň gaýdyşy, Abaşadaky durmuşy barada, şeýle-de onuň türkmen siýasaty we ýaşaýyş medeniýeti baradaky garaýşlaryna hemde Türkmenistanyň gender deňligi babatynaky tanqidi belliklerine orun berildi. Men bu ýeri söýýärin, bu ýer meniň öz başdak bolan ýerimdir. Bu ýer meniň özümi tapan ýerimdir diýip neşeri türkmen talibynyň sözlerini getirýär. Abaşada ispan dili we halkara gatnaşyklary uğru boýunça bilim alan Sakar Çägeli student kollejiň studentler senatyna başlyklygy çenli saýlanypdyr. Türkmenistanyň aýallaryň öz başdaklygyny gazanýan kesgitli ýaşy ýok. Olar durmuşa çökýän çağlar öz maşgalalaryna tabin bolmaly. Ondan soň olar adamsyna boyun egmeli. Aýallar üçin komendant sagat agşam sagat 6-da başlanýar. Abdiýewa aýallardan şol wagtda öýde bolmagy talap edýän şeýle kanunyň iş ýüzünde ýokdugyny, ýöne bu talaplara boyun bolmak üçin olaryň güýçlü jemgyýetçilik basyşyna sebäpdar bolýanlyklaryny aýtdy diýip neşir Amerikan auditoriýasyna Türkmenistan barada maglumat berýär. Türkmenistanyň siýasat totalitar diýip neşir türkmen talibynyň sözlerini siýtirleýär.
Bu makale efir üçün tayarlanyan wagty Azatlyk Radiosu ABŞ-daky Türkmenistanly studentden interwiu haýyş edip onuň bilen söhbetdeşlik geçirmäge finansiýardy. Türkmen studentiniň öz ýurdundaky syýasy diýdimzorluk barada beýan eden açaçan bellikleri, daşary ýurtlarda ýaşaýan bir näçe türkmenistanlynyň raýat işçiligini gazanýan wagtlaryna, olaryň öz ýurdundaky syýasy häkimiýeti açaçan tanqid edip, kiçigirim protest çärelerini gurnaýan wagtlaryna hem de internet giňişligine ýek tüken bolsa öz raýat pozisiýalaryny beýan etmäge girişýän wagtlaryna gawat gelýär. Öz edegine ýek ýarym janlanýan raýat işçiligi Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklaryň hassa ýitileşýän pursatyny 2019-njy ýylyň ýanwaryna ondan ozal halka mut berilen duýduň, suwuň, gazyň we elektrik energiýasynyň üpçünçiliginiň tölegli görnüşe geçilmeginiň ýa-da Galybertede Türkmenistanyň häkimetleriň ne global koronavirus pandemiýasyny, ne de ýurdun günnäger sebeplerine bolan hem de adam pidalaryna getiren tebigy betbagçylygy resmi ýagdaýda açaçan boyun alyp olar boýunça jogapkärçiligi öz üstüne almaýan wagtlaryna gawat gelýär.